3. Assalamu alaikum aziz yoldaşlar. Assalamu alaikum yaşlılar. Aydın. Ama yine bugün yine de sizin karşınızda bazar günü cemleyici dememiz. O tez yılı geçirdik. Tez yıldan ön tutuş bir yılı geçirdik. O indi bundan sonra ne hemen geçiririz? O halkımız ne hemen bilmeli? Dilen sorular bilen yaşlıları yüzleniyoruz şu an ve halkımızın hem bu taydan verecek komentaryalarını tema değişli yerinde olan soruları okumakçı bolars yani. Şunun yağda. Buyurun. Salam Halmırada, vatandaşlar. Sapara Halmırada salam size de. Salam. Men berde bir teklip bilen gideyin şu yine taze yılın ilkinci günlerinden da näme diýäs. Şu öňki ýyllarda näme boldy, şu ýakyn tarihlarda näme boldy, şu her kim ine kemine Sapara Halmyrada menem aýdaryn her kim şu özü bir ýanky belli bolan nämeleri bolsa halkymyza aýtsak bolarmy diýende özgörçlükler hakynda, näme edilen işler hakynda ýa-da. Şolar aýtsak. Bor aydın. Nasıl da onu? Onu näme Sapara senden başlayacak. Men başlayayım. Aydın bir zat aýtjak diýer aydın. Ha bor onunym. Söz senden. Bolýanda men başlaýyn. Ine vatandaşlar şu näme diýsem kem soňky bir ýylyň içinde diýeýin-de Halmyradan kanaly bar ola gynansak da näme dildi ýapyldy. Şu kanalda başlady. Indi men iň esasy biz görýän ýanky özgörçlükleriň biri ýa-da şu öňe gidiş, ösüşlük diýse de bolýar. Şu Halmyradan videolaryny başda men gören wagtym şoň aşagyna biri bir hili birine ýanky hapa sözler ýazýar-da. Soň garşylyk berýän adamym hökmany suratda oň ikisi hapa sözler bilen ýazýardy. Ve şoň ýaly komentaryalar bardy. İlk başdaky nämede. Soň ýene Halmyrada bir-iki sapar sözatlar düşündirip başlady. Hatda Halmyradan özüne de söwüp ýazanlar boldy. Ýene Halmyrada şolara da düşündirdi. Ýene şondan soň 3-4 ay geçenden soň şo taýda näme dörep başlady. Adamlar öz arasynda ýem gürleşmäni öwrendi. Bir-biri bilen oň ýaly söwüşip ýa-da bir-biriniň hiç hili şahsiýetine değmen gürleşip başladylar. Ondan soň ýanky bilemem belki mehkemen nämeleridir. Şol şu hatta hökümete işleyen adamlar girip aralarına näme edecek oldular da söwüşecek oldular şolar bilen. Ýöne bir 2 aýdan soň eýem olar bilen söwüşmän başlady vatandaşlarymız. Ýene 2 ay geçdiğine soňky 4-5 aýyň içinde eýem şu hökümetiň adamy girse de şolara da düşündirjek bolýar. Beýleki vatandaşlarymız. Ve men pikir edýän bu zatlar bir ullakan bir ädim mi diýip pikir edýän-de sebäbi adamlar ine öz arasynda gürleşip bolýandygyny gördüler. Öz arasynda düşünüşip bolýandygyny, birek bilen şeýdi pikir alışçalyşyn edip bolýandygyny öwrendiler we bu ören bir hili näme zat. Mene şu zatlara buýsan ýani halkymyzda kemine aýdyşyň ýaly ýanky potensial bar. Bile işläp bilmäne. Ine şu zatlar mene begendirýär. Men nämeden zatlarym şol şu wagtda edilýän ýanky çykyşlaryň bolsun, nämeleriň peýdalary bu kadar pikir edýän şol. O täze Türkmenistana demokratiýa bir umyt bar. Döwlet hem demokratiýa hem ýene de şoňa benzeşler hem medeniýet gurýandyr. Şu zatlar indi bir ýylyň içinde bolup geçdi. Bu aslında ören bir gyska wagtdyr. Bir ýyl hiç zat diýen ýaly bir zat. Şu Halmyradan kanalyny yapdylar da gynansak da keşke şonu yapmadyk bolsalar şu wagt bir näçe nämelerini şu taýdan görkezsek aýma şu ýazylan komentaryalar ilk başta birek bilen bir hili söwüşip ýazışýa 3-4 ay soň gürleşip başlaýa. Ine 7 ay bir ýyl geçýär bilen ýanky arasyna ýanky kim girip näme ýazsa ýazsyn halk eýem şonu filtrowat edip bilýär da kimin ýazýanyny, näme üçin ýazýanyny eýem düşünüp bilýär we ören näme zat bu. Oňa tutsatda jemgyýetimiz üçin. O kim aýtjak indi? Halmyrada siziň soňky özgörçlükler barada. Bolýa onu şu geçen bir ýyla sin bermeli bolsa geçen ýyl onuň şu ýylyň başy, owenne şunu ýem düşünnä, täze ýylda işläp başladyk. O ene görüp otursaňyz ýaňa aýdyň senem aýdyp geçdiň, nämeden başladyk, nira gelip ýetdik. Bir cemiyet hem dörlü adamlardan ibaret, dörlü pikirli adamlar var, dörlü düşünceli.
Kim başta düşündü, kim ortasında, kim yılın ahirinde her kişi özüne gerek neticeni çıkardı. Elbette bir de güler yüz veren adamlarımızın, vatandaşlarımız var. Ak yürekten çıkış edenlerim var. Ama payış sözler bilen, kenç bilen çıkış edenlerim var, yazarlar var. Häzire şel devam edýärler var. Bizim halkımız şular ýaly adamlardan ibaret, bizde başga halk yok. Barlat bilen işleşmeli. Yani adamlar şu bir yılın dowamyny bir toparda düşünüp başladılar, ýoluny saýgaryp başladılar. Etjek işlerini belli, şol döwlette çağalar üçin, akdyklar üçin geleceğin ýoklugyny göz ýetirdiler köpesi. Şöyle harekete geçmeli ýyly pikir edýänler, başlanyjyny şuň üçin hökümet tarapyndan gözelmejegini ana gorkadyp dur. Şol olan diýän meselem Türkmenistanyň ýemesi diýä Birleşen Milletler Guramasyna wekilhanasy ýa-ni beýanat ýaýradypdyr. Türkmenistan gelecekde 20-nji ýyly şular ýaly parahatçylygyň näme ýyly diýip yglan etmelik teklip girdik diýe şonun dünýä 6 dilini terjime edilip Birleşen Milletler Guramasyna agza bolan 193 döwletiň wekillerine ýaradylypdyr. Göz boýagçylyk halka ağlamak üçin edilýän iş, watandaşlar. O Birleşen Milletler Guramasynyň borcu bir döwletden teklip gelse on hökmen ýaýradylýar, beýleki döwletler tanışmak üçin onun 6 dilli ýaýradylýar. Ol aýratyn Türkmenistan üçin edilen derece ýa hormatdan derece hormatly bolýan bolsa ine ýaňy şok üstüne geçen dekabrın 10-syna Türkmenistanyň beýtaraplygynyň edil 25 ýyllyk ýubileýi boldy. Näme üçin şonu dünýäniň 193 döwletinden diňejemi 12 döwlet Türkmenistany şu sene bilen gutlady. Gutlan döwletlerim Türkmenistanyň ýa bir zat hantama ýa Türkmenistandan işleşip beren döwletler ýarasy baýlygy. Daşynyň ýeke döwlet ýok, aýdaly Ýewropa Birliginden ýa Amerika döwletlerinden ýa başga Aziýadan eger Ine on bar dünýädäki awraýam şondan ibaret ol hökümetiň ýa ol döwletiň. Faktiski bizde hemmämiz aýdyp otursa bizde döwlet ýok, hökümet ýok. Diýmekden sudury we o zatlaryň, olam şu konstitusiýanyň ýüzünde göräýmesek, olam daşary ýurtlar üçin ýazylan konstitusiýa halkymyz üçin däl, şu konstitusiýanyň bir maddasynyň halkymyz peýdanat bilmese bolan boş ýatan kitap ýa kagaz bolýardy. Ýöne ýene de şu bir ýylyň dowamyny edilen bir gowy iş bar, watandaşlar. Hemmäňize taňry ýalkasy. Siziň düşünen zadyňyz ýa düşünüp başlanan zadyňyz biz 5 welayet, 5 togan, bir millet, bir ýumruk diýip. Şoňa gulak asyp, şonu gorlap, şu pikir bilen ýaşap ýören watandaşlarymyzyň sany gün-günden artyp barýar. Adamlar beýrek-beýrege dogan diýip ýüzlenýärler, watandaş diýip ýüzlenýärler, güler ýüz bilen. Bir gaty oňlamak men begenler ýan zatlaryň biri şu esasen. Ondan ýene-de bir üstüne hana ýanky bir Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan aýtdy, ýanky biz 6 sany türk dilli döwlet, biz 6 sany döwlet dilimiz bir dinimiz bir millet diýen ýaly düşünjeni berdi-de. Diýmek Turan birligem uzakda däl gelecekde şu akla golluk edilse, şu akym bilen gidilse, şu pikir bilen türk dilli döwletler öz arasyny medeni bileleşikden iqtisady gerek bolsa siyasi ýa-da harby gornuş sferalaryna da arkadaşlyk etseler ona ýetesenäme bar. Şulan ullokan bir edilmeli, öňmizde edilmeli ullokan bir hormatly işleriň biri diýip düşünýän. Şoňa da nesip bolsa hökmen ýerdegi işte ýetiler diýen men ullokan ynam bar. Gysga çaýsam şeýle. Awol halda. Maňa da adam goýmadyňyz, hemmesini aýtdyňyz. Üstünde doldurayın. Aýdyr para. Diýme Türkmeniň yani hakiki nemeti, hakiki ýagdaý gaty ağacıdır, on hemmejetini birden aýdylta karşı tarap götürmeýär. Şoň üçin bunu ýuwaş
bir yıla tüyündürüp ayttık da entägem biz aydan bolsak bir 10 ya 15% aydanlar bu tegiten wäşi entäk öňdedir. Ne bir da fiin talyp görüň. Ne köp partiyalyk bolmaly, taýlaw bolmaly, adamlar taýlanyp gelmeli, meclise taýlanmaly, halk wekili bolmaly diýip bir taýlaw barada gurrun edilýändir. Ýöne Türkmenistanda taýlaw sistemasy ýokdur. Büyüğünden ýokdur. Yani şoňa üns berýän adamymyz barmy? Ýok. Geňdir. O ne sen 5 tanak partiya, yani 10 tanak partiya, var 20 tanak partiya taýlaw geçirjek. Sen taýlaw sistemam ýok. O 25 ýyla bolmadyk. Yani 30 ýyla bolmadyk. Ýok. O geçirilen zatlar näme diýip soraw berersiňiz da? Bu taýlaw dälilen näme? Hiç zat. Göz boýumy. O içi boş sözler 99% taýlaw dünýäň ýeresinde bolupdyr. Ýöne ýeke şo sifry gördüm, şoň aňyrtynda hiç zadyň ýokdugyny görkezýär. Kagadyň özünde badyr. O taýlaw sistemasy eýle bolmaly, beýle bolmaly diýip. Ýöne şoň aşaganaky normativ nemeleri ýokdur. İslendik döwletiň taýlaw sistemasynyň prosedurasyna doly atyna datna çenli bir storuň üstüne ýüşürseň onlarca tom kitap çıkar. Tanrından başlap o jedelli soraw çykanda näçe çözülmesine çenli. Oňam tiýirken ýer bir topur kanunlara tiýirki diýendir. O konstitusiýadan başlap yani beýle kanunlara çenli. Şo zatlar barmy? Bolupmy? Ýok. Şu arada ne in gymmat ýokary bilim üniversitetlerimiň fakulteti var da, juridik fakultet diýilen. Yüzlerçe adam oturandır. Birinin ağzından şu zat bizde ýok diýip ortağa çıkıp aýdyp bilen jurist barmy? Şu ne sen? Ýok. Ya halkam çok ýokdugyna da ünden beren ok da. Geňdir. Bu näme aňlatýar? Bu biziň hökümetimiň ýokdugyny, entek döwletimiň gurulmadygyny. Yani guruljak bolanlygyny, tudurup adyny, ýöne içiniň boşdugyny. Biziň geplerimiz, gurulmalarymyz, yani toý taçagyna ya da stoluň başyna aýdylýan türkmen toğutlary vardır. İçi boş. O agdy birlik, o bağıtlılık, näme diýip. Hemme jedin içi boşdur. Näme içiniň mazmuny ýokdur. Yani bir ýeri giýirýän ýeri ýokdur. Şo zatlara da alışdyk biz. Halkam alışdyrdylar. O ak yürekli, kara yürekli, o arası adam, hapa adam, o yine şoňa meňdeş bir topor nemeler vardır. Aňyrty boşdur. Sebäbi sen ağa adammy, kara adammy, hapa adammy, arası adammy sen reňen näle? Ol reňenligi sana ile oňo muňo kim beripdir olar ýaly hukuky? O sana ak diýmäle ya kara diýmäle, ya arası diýmäle ya hapa diýmäle. Ya da oğru ya doğru diýmäge. Olar ýaly haýsy milletiň nemesinde şolar ýaly terminologiýa şeýle nemede günde ulanyp ýörün neme. Biz onu tiýaret derejesine çykardyk. Türkmeniň ýanky näme diýen bu ýöňe däller gapdaly ya ýyda giden nemeler gatkendir. Ödüm boş sözü kendir. İçi manly doldurmadık boş sözler kendir. Soňky 30 ýylla hazam kendir. Biz aňyrdan däpde surulumyzdan gelýänler bar da. Öňküni ýanky çarwa ýaşaýyşyna bolan içiniň manty bardyr bolun ýöne bir şäher näme geçemizsoň oň içiniň mazmuny gitdi de. Söz vadanın içinin mazmunu yok da.
Onun şolun yüzyılla hiç netice vermeyenle görüp görülür de. Yani şonların netice çıkaran oklar. Bu da gengdattır. Yani birleşeli yer. 250 yıldan uğrak vakit yani Türkmenistan'ın Turan çökütlüğünde yerleşen Türkmenlerin yayınla arzulardır birleşeli. Birleşip bilenlerdir. Şu söz var, bu söz yani içi boş. Onun aşağı olmalı. Yani köp atlamızda şunun alaktır. Onu yani toylumuzda, oturuşuklarda aydılayan toğutları deret göreyim. 99% içi boş sözlerdi. O tayda karnını doyurup Türk giden soğuk ertedi onun yağdığını düşeyenim yoktur. Oturuyan da adam yok. Yani toylun geçirişlerine, dağıtlarına onu da tiyinetip göreyim. Ne var? Madmunsuz ömrü yaşayattı. Durmuşa ömür, madmun vermelidir. Söze de madmun vermelidir. Şu olmasa da işlat bolayan neldir? Doğru. Yani bu nemede de bir ken demeni geçtik Halmurat. Bir yılın içinde yankı elekten ken dağıt geçti de. Yalanın doğruyu nemediğini yuvaş yuvaş onu tertalip başladılar adamlar. Ve telcerip başladılar. Boş, baatlı sözleri bilen ne iş edileyendir, ne durmuş kurulayandır, ne bir eşireti yetip bolayandır. O dine öğün ağırlama için halkım ağırlanmanı kovur ya da. Kovu ağırlanır yalak bilimini yok ettiler, onun hem beladından oturan adam oldu. Cemiyet olur olur yalak. Şu tayda Merdan Nuriyadı yerleşmiş yazıyor. Türkmenleri özünün aldanmağının manasını düşündürmeli diye. O ben şunu düşündürecek olur otur. Onu ne yap düşündüreceğimi de. Onu birden düşündüreceğim. Serpikten aytacak. Bir böyle o. Ağır ağzı da atlar. Sebebi bizim her yerimizin durmuşumuzda oturan da atlar şu da atlar. Kâbir şunu kâr ediniptir, hüner ediniptir. Şunun çörü yiyenem var. Bu da atlar ağzı da atlar. Bunu içinde vurdun. İçinde yaşat gören adam hem görüyorum bilen o. O cephasını cevrini çekiyor yönü. Şunu görmek için bu daşından teredip bilmeliler. Daşından tereden de yönü kelleğini tutup şey edip durur yalak deme yağdayımız var. Türkmen şunu öde entek görün okta. Onu entek ben bilyen bana neyle görünyenini aytsam men çişe düzörler adamlar. Yok ben o vort görün oklar kalmırada. Yok, mesela para aydı vermer şey Türkmeni dürtmesen duymaz diyen sözüm var. Ana yuvaş yuvaş. Bağıt gerek bu. O kemine sen öz fikrini aytsan geçen bir yılla enin. Kan iş bitirdin sen bir yılın. Yankı Halmıradağ'ın Saparağın bir aydan nemesi var şu an ayıp geçeyim de. Şu Turan çökötlüğü diyene Horasan toprakları oluyor aslında da şu an ayıp geçeyim. Son Turan nereden çökötlüğü nereden çıkıyor deyip O Turanski dizimizin stiliyendir şu bizim yerleşen yerlerde. o Horasan toprakları oluyor şu. Benim aytacak adım Halmıradağ yani bir yılam değildi aslında 8 ay deyip aydalı. Yani 8 ayın içinde bir hareketlilik oldu. Yani o hareketliğe bir provokasyonla hareketlerim oldu karşı. Yani edil şol hareketten yağlık görünüp karşı hareketler oldu. Bunu şol vada yani halk adamlar köp aktivistlerin özleri hem düşünmedi. Hemen içine girenliğini. Ya o fikir ettiler. Diktatör ayıran hem kim dost mu deyip yani aslında onun yolu değil yani diktatörü ayıran hem dost bolman bilir. Bize diktatör ayırıp belki özüne bir taht tayarlayan olmağı mümkün. Bir neçe sebep olup biliyordü o diktatör ayırmanın arkasında. Şunun için halkın aktif koşulmağını istedik başından beri.
o halkın özünü şu işin içine sokmak bizim niyetimiz. O yankı saylov meselesinde de o saylov sistemimiz yok. Yani saylov sistemasını kurmak kıyın değil. Yani nähili kıyın değil, halk içinde bolsa kıyın değil. Yine de halk yok olsa yine de saylov sisteması bolýan däldir. O indi bundan sonra provokasyon hareketlerin has profesyonel görünüşleri gelecektir. En esası tayarlıklı bolmalı yere, yani halkın, adamların ya da aktivist olanların has aktif olanların yani bu işin içinde. Şoňa da tayarlıklı olması ya Türkmenistan halkından başka da halayan adamlar kan. En az kadrını bilýän biz özümüz. Şonuň üçin kim şonuň kadrını köp bilýän olsa şolam şonça köp hereket edýändir. Yani bizim halkımızda vatanseverlik olmalı. Olarda da behbit vardır. Yani bizim vatanseverliğimiz olaryň behbitini geçmeli hökman suratda. Hiç bir wagt halktan güýçli bolup bilýän däldir. Şo daşka güýçler bolsun, ýa-da beýlekler bolsun, içindäki dönükler bolsun. Halk bir guramadyr öz boluşly. O halk bolsa bardır. Hemme zat, yani şu döwlet, o medeniyet ýene de şoňa benzeş nemeler yok bolsa ýokdur. O ýöne diňe şu halky allaşdyryp şol halka, yani özlerine öre bir sistemany halkyň nemesine oturdup bilýärler de. Şolaryň öňüne geçmek, yani biz şolardan soňky 8 aýda en birinji başlangıç etapyndan geçdik. Yani bundan soňky etaplar hem has neme boljakdyr, sert boljakdyr, yani güýçlü boljakdyr bize garşy, halka garşy. Yani benim aýtjak zadym şol, yani bütün ýylda yani en köp görüşen meselelerimiz şo da, yani benim şahsen içinde bolanım. Şonuň ýaly. O ýaşullar. Halmurat, men bir tane forum var. Şimdi bunu üçüňüzde de bereýin. Prezidentler öňküsem soňkysam halkyň arasynda çykanda yani haly ýazyp halyň üstünden ýöre diýerler de. Çok mazmuny näme? Näme naňly diýer. Yerden öğrenme bolanokmy dogunda? Ha? Yo ne ol halyň şol döwlet baýdagynyň şeklini ýasaran halyň üstünden ýöre diýer. Yo tapawdy yok. Ol beýlekine bizim hayal gelinimiz yankı gözünün nemesini nuruny döküp ul zähmet bilen edilýän. O bizim özümiň milli buýtonjumuz. Tarihi nemämiz. Oň üstünden sanap doňuzy ýöredip şo näme üçin edýärler? Şo mazmuny näme? Özüň aýtdyň da iki doňuz ýöre diýerler. Mazmuny tapara men doňuzdan bolsam men sizden ýokarda dur, ede bilşim şu diýip, halkyň tepesine çögdürip oturan adamlar olur. Yo yerden hem ýörep bilýär yerden. Awa. Bunu näme üçin edýärler? Ne halka neme beýnisine ýalany sindirmek üçin. Bu ýani algy operasiýasy. Çok bir şekli. Yine şunun eylek, yani atçap börün yiydi. Bir ayağını halin üstüne yine bir tapar bassan, Türkmen halısının üstüne, halkın önüne çıkanda, kellerini kim alacağını sen fikir edip görmüyorum. Qadağandır sana. Yani eyleklere de duyduruyor. Bu yani bir milletin tarihinin üstünden, namusun üstünden ayak tepelemek gibi. Şuna da men halkı neme diýen karşı durum şu zatlara. O niýren nemesi halyň üstünden şey dip ýörepdir. Dünýede bam şular ýalaklar. Özüm aýak gaply. O ödüm halka düşman adamlar.
Sapara şolar men pikirimçe şu halktan tapawutly görkezmek üçin edilýän diýip pikir edýär-de. Şu algı operasyasy da. Algı bu algı operasyasy biz şonu bilýär diýenler men. Hem şunu Halkyň diýen. düşünjesini nämetmek we o diňe bu prezident üçin däl, mundan soň geljegem edil şuň ýaly halynyň üstünde ýöresin we şo dowam etsin diýip edilýär diýip pikir edýär mene. Kim gelse de şo halyny ýazyp halynyň üstünde ýöremek näme bolýar sebäbine habarlarda zatda görýäs. Hatda şo halynyň üstüne beýlek ahranasy adam çykýan däldir. Bir özüni öğretýärler de ýem şo Hakikaten. saylanan adam ýene bağışlaň näme gelýär-de bir hili taryhda nämeler bardyr şoň ýaly saylanan adam ýene näme diýip gelýärler. Yok. Ondan edip şoň ýaly bir hili ýokardan Hudaý tarapyndan gelen ýaly edip şu algyny näme halkyň nämesine oturtýar da ýene men beýlek adamlardan üstün diýip görkezýär-de. Şo nämeni berýärmik diýip pikir edýän mesajy ýaňky beýlek halka. Olaram belli bir yerden soň göz öňüne getir adam 30-40 ýyl telewizorda şu zady görüp bereseň soň inanmaly bolýar. Çağalır vurýar. O çağalıktan. Çağalır vurýar. O çağalıktan şu iň erwet adam şu çağalaryň şu zatlary görüp ulalmasa ýem bir hil näme zatda. Bu zat del çağan psihologiýasy üçin geljekdäki dünýä garaşy üçin bir ören erwet zatda. Terwet zat. Yönü erwet adam däl. Yankı sıradan neme zat däl bu. Şu yaradılan siyasetin neticesinde de neşvun halkımız aktif derler öz hakkı hukuku için. Ola hak hukuku nämediginden bilen akbar tapar. Ben aydık geçtim de tapara. Adamlar hantama şol hökümet bir zat bermeli mi diýär-de aýlygynyň, pulunyň, kazancynyň ýoklugyny şert döretmelilikden başga on borcunyň ýoklugyny dene. Ýöne şoňa sen şertimi döredip berdiğim talap edýän halk ýok. Yani aslında halk berýän bolmaly aýlygyň hökümetinden. O berekelle ol biz hakkına tutulan menajer da ol. O işlete saklaýar, yok bolmasa da sırtını tepip koybermek yerine işlejek adam getirmeli. Näme üçin? Ýöne 30 ýylda biz Mustafa diýip bilemdi. Ne? Halkımızın dışarı ýagdaýy. O ýöne gaty dogry aýtyp geçdiň sen ýeme kemine enim şol diýdiň şol biz indi şu ýyl has berkirä garşylygy biz garaşmaly düşmanlarynam ýurdun içinden hem ýurdun daşyndan hem sebäp ol daşky güýçler ol sagyp oturan sary sygyrynyň ýüze uruslar gelen Türkmenistanyň ýerasy ýerisi baýlyklaryny. Halyň üstüne ýörecekler känte. O känte ýöne şoň üçin halka da duýdurmak, aýtmak gerek, olardan gorkmak gerek gal ýöne biz öz etmeli işimiz bilmeli. Şolar ýal provokasiýa bolany berip durmaly. Onun biz ine mesela şu malsa para kıymet 2 ýaşyly bol ay ol erbet bil erbet on dinlemäň muny dinlemäň diýip durdyk ondan halky bir negativ pikir döri şular ýorgon özüne çekýän bolmaly beýlekler häkimede golaýlatmajak bolýar ýok siz beýlekler bir ilki başdan bir primini öwrenin olan etjek bolýan işine bir üns berin aydın ondan sonra şu zatlardan netije çıkarın. Men de bir yıl bäri aýdyp gelýän adamlar şu illüstrasiýa barada ýa-ni KGB arhivlerini hökmen açmaklygymyzyň zerurlygy barada. Ol men üçin gerekkä men şonsydan bilip otyryn. Kimiň agentligin. Ýöne halk bilmer şu zatlardan gelecekde diýinmeklik üçin bir gezekde şu Baltyk döwletler çıkardylar illüstrasiýa. Aslynda şu taýda KGB-niň duhy bolmady agentler. Geleceğinin 100 ýyllaryň markaýyny gurarlar şonu. Bizde de şo gerek. Ýöne şoňa biz arazy ýa biz şon gelin şunu edeliň diýen men başga karşylykda duran ýa bile ýörýän güýçleň hiç birinden eşitmedim. Bir ýylyň dowamyny watandaşlar size ýüzlenip aýdýar. Oň sebäbi näme-de onu? Oturup özüňiz pikirledin. Ya aýdýarlar ine biz barsak ine polisiýaň ýa güýçlüňjüň aýlygyny galdyrjakdy. Ay olar şonsuzam halky taýaklap, talap 30 ýyllap rejimi gollap, gorap duran adamlar. Nämesine olumsuz aýrylyk galdyrjak? Näme üçin? Halka eden zulüm üçinmi? Ya edip oturan zulüm üçinmi? Halkyň hakkyny kesip oturan üçin olaň aýrylyk galdyrjak bolýar. Özüňizden töläp berin, beýtip aýlyk töläjek bolsa. Döwletiň ýa halkyň emlegini el urmak bolmaz. Şoň üçin gaty dogry aýdýar. Tapara gaty dogry aýdýar, şu ýemani döwletiň puluny, gaznasyny, bankyny siýasatçylardan 10 kilometr daşlykda saklanýar. Olar diňe aýlykda oturan menejerler işlese işin başarýa, işlemese de göterilýär. Şoňmy? Ine şular ýaly sistemany gurmasak biz hiç açan agzymyz aşa ýetmez, ýetse de burnumyz gananar. Boljak şo.
Ava. Yani kızıl halılar, o yani tanslar, nemeler adamlar halkın beynisinden burada çıkarıyorlar da büyüğünden yani yuv ayrılanıyorlar. Ve abi ne kanunun vardır hem de adam vardır Türkmenin toprağına iyi bolma hakkı yoktur. Şunu üns veriyorsunuz mu siz? Bir Türkmenin bir karış toprağı hakkı yok. Hukuku yok. Şunu iyi olmalı hukuku yoktur. Yani konstitusiyada iyiçilik zaten geçendir. O da formaldir. Şu sizin yani sayılı sistemanı bir alaktır. Ya yankın halin üstünde yürüyüşü alaktır. Yani yeki karşı toprağı Türkmenin iyi olmalı hakkı yoktur. O hak verilen nedir? Şu yurdum sizinki değildir. Sizinki bolsa da. Şonun şu duyuyunum sizin yemeğinizde yürüyütü beyninize salınyandır. Yani algı operasyonları şehit verilendir. Neymiş toprağı bile veren yok deyip ayağa atmıyorsun Türkmen görmüydünüz. Son 30 yılda. Ya da toprağı elinden alınan vakti sonra bir protest görkezen adam yok. Toprağı elinden alınanlar ama var. Yine nämemişin devletin toprağımış. Mene şu devlet diyen zatı göremem. Şu tayda Türkmenistan'a inansak. Yok, devletim yok, hükümetim yok. Onda nämişin devletin toprağını diye alyalar onu. Haysi devletin toprağı. Hep şahsiyetçilik yok da, mülk yok. Özünki olmadıklar hükümetinki bu kadar. Onun bizimki deyvaydı. Stadın adamla ağının kardeşiyen yeri. Son bilen mi olsa toprağı da mı? Özünden oğlundan aktığına çoğuluğuna geçsenin bir de şu toprağı olur. Sinegem konur mu ya? Mülk de Halburadın demir internet ketildi diye. Şu tayda bir kineme okap geçeyin. Karaca Deniz yazıya. Nail halıda yörese yöresin ihtiyalama yok halkın içinde diye. Mart'ta, April ayında adamlar gayret edin. Dinlemeyen sonra hükümet özünüze gerek gök ağı ekin. Gerek bor özünüze değil. Hani etti mi adamlar sonra? Ne maaş atıyorlar yere çarıkları yok. Ne? Bizim düşen yağdayımız şu. Başka nahil maslahat vermeli. Başka formada. Ne de aytmalı, ne de düşünürmeli. Doğru. Bir önüde bir beğendiriyen zat yuvaş yani katı tiz edil istediğimizce tiz olmadı da halk şu zatları düşünüp başladı. Komentaryalarını zaten görüyorsun. Telefonlardaki baştaki yağdayı bilen şu hakkını ben değiştiren de yer bilen gök yalakta paudu ada. Şu zatların bir de neme veriyor da bir türlü kılgın veriyor. Şunu devam edik deyip. Gelişme var. Yani içinde gelip gören adam görün nokta onu. O bir bunu kan yani giyinişleyin propagandayı demedik bilem nokta. Yani bilinle takipçilerimden bir 10 mingden yan geçendir. Şu 50 ming 100 ming değil o takipçi bolun demedin yazılışın dargadın deyip bilem onu dil alıp görem nokta. O bilem Türkmen yani sarwa çekerimiz yok. Ben aytsamam o gedaçılık edip gör deyip aytmaklar mümkün deyip o beynimizin arkasında vardı o zatlar. Yani Yok da para o men fikrimçe aytmak gerek değil. Sebebi gelecek adam, şu zatları gerek adam ya da şu zatları düşünen adam özü gelse yankı men ne diysem ki öz isteğiyle gelen adam has doğru adam mı kadar fikir ediyor. O da doğru, o da doğru. Birine yankı isteği olmasa onu ne edip olmayar, hayiş edip ya da şunu etmek borçlusun deyip boynuna koyup onu ettirmek yanlış da olur mu kadar. Yani görmedik, bilmedik bağım kan yanına. Eşitmedik, bilmedik. O eşitmeyene eşittirildi. O da. o Kerim ulu. Tamam. Yine şunu al bir zat gördüm de başla. Biz berde nämeler gurrun diyesine parlament, diyesine näme devlet, hükümet, kanunlar. Bu zatlar birazcık fikirlendiren zatlar gurrun edilen için köp adam gelmek istemeyen sebebi
näle diýsem kemine 2017-nji ýylda mı ya 2015-nji ýylda mı nämeni ýanky alymlar global potepleniyany bir 70 sahypa 80 sahypa şoň nämesini çykardylar da. Ýanky araşdyrmalaryny edip şolaň sanlary näme bolýar şu zatlary çykardy. Şoň okalan ýa-da skaça edilen sany mysal üçin 2 milyon bolsa bir sanam şu döwürler kitap yazıldı. Indi şoň bilen deňeşdirilýärdi. O kitapda ýa näme fantazi kitabı, näme kitapda hakykat däl ýöne bir fantaziýa da adamyň fantaziýasyna çykan bir kitap ýanky inoplanetyalar barada. Şu kitap ondan 3 hisse köp skaça edilipdir da. Özem kitap platny ýöne beýleki näme çeşme muht olsa da sebäbi bire ılmy makala birem ýöne näme ýanky näme diýilýär eýlence. Adamlara da şoň ýaly zat gerek. Hem bir düşündürilýän zada uzak durýarlar da. Bunu deňek gördük kemine neme aýdyň bir pully nemeli rolikler ýataşdyrdyk da bir 10 ýaşlaryndan. Şolong nemesi beýleki ýanky pikir akyl öwüt nedigat demesinden 10 essekan teredilýär da. O taýda lokan bany mazmunum ýok, ýöne pul görkezilýär, pul aýlantyr, pul sanalýar. Şolar ýalak deme rolikler teredicisi. Ödem gysga 2 minut, 3 minut. Hawa şoň ýaly gysga bolsa da köp teredilýär. Şolong nemesi 5-10 essekan. 50 min 60 min ýetenlerem bar bu rugunda. Yok, ol Türkmenistanyň ol ýeme boş takyrda aýdymçylary bar ýa bir şular ýaly grup bolar. O taýda 100 min, 200 min, näçe 100 min ine abonasym bar, gözleýänsem bar, ýöne olar ýanky sen aýtsyň ýaly. Boş mazmuny ýok içinde. Aýdymam bolsa bir günlük o adna dňewka diýerler da ortly. Bu ýerde kelläňde erti çykyp olar ogurluk. Remer beýleki kompozitörlüň ýazan sazy aýdymy özüne urup ine adamlar goýmak bolýar. Beynini şu zatlar bilen doldurýarlar da. O da ýanky alga operasiýaň bir nemesi parçasy. O da. Oňa da hökümet ruhsat berýär. Ýoksa ol bir ýanky napýorçak oýnaýarlar orsyýetdäki. Ine ýene jemide bir ýeme berýär näme bu. iPhone telefon bolşur. Şu nämen ýanky aboneleň sanyny artdyrmak üçin bolmasa bizem näme edel? Mene pianino çalyp bilýände. Saparaga da aýdym aýtsa, ýa halmyra da aýdym aýtsa. Aýdym diýen yapdym ben. Halmyradagyň ýaşygyny ýatlasa küs tepdiğini gazları daş edip berir balkanyň hyn. Şona elimden gelýär. Saçmasam. Indi bolmasaň ýaly bir zat edel indi. Vatandaşlara birazcık arada. Gurbanulyň çağır aýdym aýdyp berer şol gowaýdan. Aýtdyraly bize mıhmylyny aýdyp bereler. Biz etmäli onu Gurbanuly etdi. Öbürüne okap beren şu taýdan Kerim Guly satyp aldy diýe. Men bir zada hayran galdım. Absolutny boş kellesiz tupoy adamy halda ýöredip günde müňler çezek adyny övgü bilen gaýtalap onu arşa götürüp boljak ekeni diýe. Onu men şeýle düşündireýin, vatandaşlar mysal üçin bir öňe gidilen wagty iňöňde ýanky nämeler bolar. Näle diýsem kem şo başarjanly adamlar, bir üstünlük kazanyp bilýän adamlar öňde gider. Ýöne Türkmenistanda iza giden üçin bizim şu adamymyzdäki adam ýanky prezidentimiz şo iň izda boldy da, alajymyz ýok. Şoň ýaly bir näme geldi bizim başymyza. Biz iza gitdik. Biz iza gitdik. Beýlek öwrülsek hemme zat ýerli ýerine oturjak ýalda. Ýene şu öwrülüp bilemiz ok. Öwürler näsipligin badyr endi. Adamy ýuwaş wagt bize gereginden a derecede o ýöne oýunyp başladylar. Bizim şu çaltyrak bolmagyny bir dirkak görejek bolýar adamlarym emma da ýurdun içindekiler bizim şu çykyşlarymyz dünya özümizdenkiler beýleklerin çykyşlaryny görüp bilenaklar da. O taýda gadagançylyk bar, ama ýanky internet ýok, telewizionyada işlenýär. Bunu şoň watan programmalary bolaýmasa. Ondan bizim şu edýän çykyşlarymyz halk köpçüler ýurdun içinde ýetenek, ýurdun daşyna akyranyp, şol passivlik derarly bular öz dili bilen, öz sözü bilen halka ýetirýärler bar, ýöne gaty azlyk etdi. Men ýa şol täze bayramçylyklar bilen oňňanly ýa soň utlap ýa gürleşip oturan aňyrda ýurdun içinde watandaşlarymyz biz
Inni iki tarafımızdan dengledik, bize inni yitirere zat kalmadı diýende. Biz näme etmelim orada taýýar diýip durýar, olara guramaçylygy berer. Guramaçylygam dige onun bir emede bir etrafda bir welaýetde däl, guramaçylyk 5 welaýetde deň bolan güni biz netije gazanyp bilersi diýýär. Gördük de o zaman şonla kalny bir bölük ýerde ýa bir başga ýerde geçirilenni nägelere duçar bolan halkyny. O ýalňyşy bizden gaýtalamaly däl. Ben şonu aýtjak boldum. Karaca Deniz yazıya. Canım ýanýar näme üçin meniň çağalarymyň hakyny haram gulynyň çöýrük tohumy ýemeli diýär. Atı doğru diýär. Berekella. Ya bu halk talap etme prosesi bolýar bu aslında. Näme üçin? Sonra. Atulu bir soru, näme üçin soru? Dünýäniň taryhyň näme gidişine ütkeden sözdür bu. Näme ýerde. Ol näme üçin diýen sorag aslında hem merde ulanylmaly soragda Türkmenistanda şuňal zat bar. Şol sorag bir kili ýöne sorag ýaly ýöne jogap berip bilýänlerdiler şu sorag Türkmenistanda. Sebäbi men hem Türkmenistanda kän soraýanda näme üçin diýip, ine polisiýa aýdan zady gadagan diye. Näme üçin diýen gadagan diye. Öyle gadagan olsa näme üçin gadagan bir argument barmy diýse ýokardan buyruk diýdi. Şoň näme diýini bilen ok, özüm bilen ok şonu. Ýokardan buyruk gelýär, şoň ýaly edilýär. Şonu ýöne näme üçin diýen soragam Türkmenistanda kän soralan ok. Gadagan diýip jogap alýarlar, şoň bilen dowam edýär. Bolanok gadagan. Awa. Oňa da näme üçin diýmeli ýani aslında. O ine şoň ýaly zat bardyr watandaşlar Türkmenistanda ine ýöne zat men görýän zatlarym bardy. Ine käwat ýollar ýapýarlar. Ýol ýapýa gelýän, ine maşynda sen gelýän ýol ýapylýar ýa-da görek gelseň hem şo ýolda ýanky polisiýa durandyr, izine git diýdi. Adamlar hem şo taýdan sonra many izine aýtýarlar göne. Watandaşlar bu zat näme maňa göz öňüme gelýär? Ine mysal üçin bir goýun sürüsiniň öňüne çopan çykyp izine gaýtarsa goýuny izine gaýtýandyr. Ýöne siz İstanbulda islendik bir köçeye çykyp adamlaryň öňüne çykyp şolary izine gaýtarjak bolup görüň. Iň bärikisi sonra gelir şolardan. Näme üçin diýip. Sen şolara şu jogap berip bilmeseň sen izine gaýtaryp bilmeýän. Türkmenistanda näme üçin biz öňümüze çykyp izine gaýtdysa näme üçin gaýtdyk? Ne ýöne kaýzat. Şol zatam halk bir hili näme eden nokta. Ne bağışlan men goýun diýip aýtgan başga şu düşünje spesine bir it de olsa da izine gaýtarsaň izine gaýtyp gider ol. Seni görüp. Ýöne adam bolanymyz üçin şol zady biz etmeli däl, o ýöne kaýzat. Böyle bir sebep bolsa izine gaýtmany, sebep bolsa gaýtsaň, olaň sebebi ýok, izine gaýtdy işin bolmasyn diýe näme üçin diýip sorasyn. Ve adamlar şoňa öwrenişip durýar. Hatta artık şu näme eden nokta, soran oklar hiç kim. Polisiýa ýol ýapan olsa göne izine gaýtyp gidiberýärler. O yol, sen ýoluň, yol bolsun, başga zat bolsun, şol vatandaş üçin edilen zatlar şolar. Şol sizin puluňyza, sizin ýanky naloglaryňyzdan edilen zatlar şolaň hemmesi. Doğru. Murat Rezzak ýerleşmiş ýazýar. Gadaganistan diýär. Daňatar türkmen ýazýar, bolanok diýýärler diýär. Hakymyzy soramaly diýär. Persuk goşan ýazo diýen ýerleşmiş. Ondan soň Вечник правитель diýär. Yani diktator bolmaly da. Eğer Türkmenistan'da YouTube, Facebook açık hem go internet bolan bolsa, halkımız Belarus'tan hem aktif bolardy diýär şu wagt. Ama şu olaňam ýapyk bolmagyň sebebi hem şo zat da halky birazjyk şu nämet biligiden mahrum etmek. Elbette bu zatlar şu wagt halkyň bir el yeterli olan olsa halka elbette muň häzirkine şu wagtdaky nämeden progressden belki 10 esse efekti köp bolardy diýip pikir edýän men. Halyň üstünde ýörejek bolup internet ýapýar da. Awa. Awa. Doğru. Şu bizim vatandaşlara düşündürmeliğin esasız adımız şu näme mükadip pikir edýände şu wagt ine Türkmenistan'da hökümet diýen adam yok, döwlet diýen adam yok şu taýda vatandaşlar. O hakiki. Sebebi döwlet bar ýerinde
näle diýsem kem bir şol Türkmen halky hiç haçanam şu döwletiň nämedigini bir çöwsüt edip bilmendir de. Şoň üçin düşünýän şu döwletiň ýoklugyna. Ne bardyr diýip pikir edýär, ýa-ni bir binalary zada döwlet diýip pikir edýärler de, ýa-da hökümete döwlet diýip pikir edýärler de. Aslında oň ýaly bir näme ýok. Sebebi ne şu wagt hökümetiň adam diýildi. Aýdaly ne prezident birine bir zat eden ýagdaýynda, biriniň ýa-ni hakkını, hukukunu bozan ýagdaýynda prezident olsa da, eger döwletiň bar ýerinde sen şol adamy bir jalap edip biljek ýeriň bolmaly. Şu prezidentten jogap sorap biljek bir institut olmaly. Eger şu ýok bolsa diýmek sende döwlet ýok. Döwlet bolmadyk ýerinde hökümet mümkin däl bolmaly. Ha, Aydın Yani ben kendimeğe bir dapanleyni yani koşması neme deyin. Şu billboardlar var, prezidentin portretleri var, heykelleri var. Çolun hemmecesini uyuşurup onu yakmak, nemetmek gereken yönüp şolun pulunu prezidentten almalı öğünden, yani başkanasından. Şon pulunu, ähli heykellen nemelerin pulunu ortağa koysun. Hemmezin bahatı vardır, nemesi vardır. O halkın yüzüne girip beğenip görmek olmaz. O. Yani devlet bolonu şeyli olmalıdır. Ne hemen adam ne diye o datları. Senden kakan nemesi var mı taydı? Hadinesi var mı? Sen kim? Yani ailin olmalı. Ailinden başka bir şeyin tenki der. Ona dünyanın portrede çıkıyorlar. Kimin adam ne diyorlar? Heykel, ite heykel. Yani kakan on türmesi akçası, aylığı belli, günlüğü belli. Daşından alır parasına kendi belli. Gelen bir, yani 33 tane diş beceren olsa. Onun hakkı hiçliği hem medadı belli. O oğurlan onu tadlanan bir sino koş, ona mı koş oluyor? Şolar bilenem tek iki tane portrede gücün etmeliler. O neyle ki elpeşelpelik? Yani devletin yokluğu ne şu taydan görüp durunda. Devlet olsa hadap kıtağı olmalı. Hadinan iyiyeti olmalı. Onun hadap kıtağı olmalı. Ya da ayağın aşağına kalırlar. Neyden alıp koyuyan onu? O kimin haleti? Sen kim de o halin üstünü şey etmiyor arayana? Kimsin? O köyünü de vurulur deden oradan ayak uçururdular. Para on aylığını özünden maşa bilýän adam yok barından. İkinci ol bütün Türkmenistan'ın ähli baylığını özünün kıdip hasap etdi. O yani şol gazy geçirisi var. Awganistan'ın yani Hindistan'a eýlek beýlek gitmeli. Şonu gurdum men gazym geçmeli. Merin diýýär diýdi. Men gaz turbam ştaýdan geçmeli. Ol halkyň kıya döwletiň kıdybayda näme çıkdy menki diýýär. On gazı sırtından çıkan gaz, ondan başka gazı yok. Yok, onu var. Şimdi halktan karşılık görmezsen şu derece geldi. Yoksa şimdi bizim şu parlamentte işleyen devrümde 90. yılın oktyabrın ahırına Niyaz prezident saylananına ya tasdiklananına sonra biz parlamentte ses verip aylığını verildi. Şu devr Gorbaçov 5.000 rubl aylığı vardı. O zarlan Gorbaçov'dan pes olmasın näme okar bolsun diýip beklederlerim boldy da yok biz şonun 2000 rubl etdik. Şolum gaty ullukdan pul, şo döwrün puluny adaptar. 2000 manat Rus rubl. Onu parlament karar edip ona aylık belledi. Onun SSR ýykyrly bol, onun etjegine de botyr. Şuň kuram şo pully meseleni aýtsak, hana ýün şo özüne körawra gazanmak üçin ine halkın aylığını hemen 10 derece, 10% kaldırmalı diye. O hem halkın da dert elbette. Yani şu 10%'den o bahalar eğer 5 etse, 10 etse kımmatlan haritler vardı. Şu bir yılın devamında. On sonra sen şunun ağına doğru görülüyor. İkinci taraftan aytmalı der zaten aydanak. Ne için sen resmi doların kursu 3 manat 50 köpükka ya tengeke olayam 27 manada yetti. 7 esse kımmatladı. 7 esse. Ne için şon görürüm neden? Ama 10% kaldıran için ağın köpürcükler
Ine Tanrı ýalkydyn biziň nämämiz diýip olany watan satan programmasyny ine bokurda onu ýurtup oturýar. Onu soňam bir dünýede iň maskaraçylyk bir ýerleşimden ýadan ekende komment okudum diýip çyksyn. Şu pullary awtomatdan özüne aýlyk hakyny alyp maňlaýyna silýär. Nirde haýsy döwletde bar, watandaşlar. Bizim şu dünýäň bir 30-40 döwletine aýlanyp gördük bol. Birisinde yok bir millet şu Afrikada şol ýan jengelden çykanlar ýan kol palmadan düşür. Şolaryň barp öýük mertebesi bilen pulun çeki barp çykyp gidýär tüýkür. Bizinkine maňlaýyna silýär. O näme üçin beýdýär? Sağ bolsun şu prezidentimiz. Ne güne düşürdiler bu ýal halkymy. Beýle ynanjaň saada halkymyzy şu güne ýetirdiler. Yo onu deme algı operasiyası üçün yörüte diýerler, album halkı worku diýerler. Bolmaly şu diýip. Bu propagandaň bir nemeleri ol ýanky telewizione bilen nemesinden işleyen adamlar ýöne bilmedim. Köreklerini yerlerinden ýerler. O etdilerine de edil beýdiläýmellerler. Onun başka da kadaty kanuny nemeleri bolýardy. Yo bizim döwletimizde prezident ýa para bar bolsa şu iki sandıklar var. Şol ýaşaşy oğlundan gyz var. Şolar aýdyp otdy. Döwletiň siýasatynyň edilen işem edilmelsinem. Aýdyp şu takyrdy. Ine öwgüli sözler bir programda 100 gözege adyny tutýan 30 minut. O bir sana ýazyp berýän wadyr şonu. Büyütken ok nemeleri. Men şu aýdýan 50 sözden geçen ok şu nemesi. Leksikon. Ödüm diýmek bir adam ýazýar. Şu diýri bolsa kıramsy ýazýar. Ozalam şo ýazýar. Da bilemem o kömekçilere memele gelen bolmagy mümkin. Ol durdy gurbarsy ýa. Şol näme men pikirimçe şu täze Türkmenistan näçe derece dogry bilemem. Käbir zatlary ýene gadagan etmeli-de. Bir okap aýdyp bermek ýaly zatlary. Ol kim bilen gürleşse de şu kağızdan okap aýdyp bermek dogrymy, ýalňyşmy, näçe derece dogry men bilemem onu. Indi elbetde ýa daklat bilen çykyş bardyr, ol gön aýdyrlýar-da. Bir zatyň daklat bilen sebäbini onu näçe adamyň pikirini bir adam aýtmaga ynanylýar-da, hemmesi aýtmasyn diýip şonda bir daklat bilen sen çykyş edersin. Ýöne ýok, sonra jogap bolanda bir göni oturup gürleşip bolýandyr, sen prezident bolýan bolsaň birazjyk şoňa bilgiň diýinmi, şoňa nämeň bardyr, ukybyň bardyr, gelen sonra okuyň dele. Cevap ver. Öz sözlerin bilen cevap ver. Näme üçin yine daşary bizde hatta üniversitette birinci kursdan öwredilip başlanzat şol okap ýa-da ýatlap aýtmany unutuň diýeti-de. Diňe öz düşünjäňi aýt. Ýalňyş bolsun, dogry bolsun, kem bolsun, sözüň az bolsun ýöne originalne düşünje bolsun diýetler-de. Sebäbi dünýäde iň esasy gerekli zat şol. Işe girseň hem senden şonu soraýar, ýatlap aýdyp bermeýän otaýdy. Öz düşünjäň soraly. Her hili soralar berilýär, şol sen öz pikiriň bilen düşünjäňi aýdyp biliş okuýuňy barlaýarlar-da. Sebäbi iň esasy zat adam üçin. Indi biz hem işe giren doňaly bir ulakan işlere girip biremiz, prosto işlere giremizde de şo zatlar soralýar-da. Beseda giren sen gürleşip bilýändiňi. Ýöne Türkmenistan prezidenti şonu da oňaryp bilen okdy. Nädip otaýda oturýan ýaly. Aydın senden bir haýyş şu ýanky ministrleň zatlaň eline bloknot bilen ruçkasy var. Şonu al şolog yerlerinden. Haýyş edýän bu bir maskaraçylyk. Näme ýazýar kan otaýlar? Yo näme ýazanda da ýazlarynda da beýle ýazylan ok. Ýanky ýol başyň tiýlanda da beýle tiýlenen ok. Bu bir ýanky komediýa da giren ok da. Bu bir ýanky bir gatly bir Tragikomediýa. Yok kelle ýokmu kan bularda aýdylan zady diňläp baklynda tutar ýaly. Yok aslında yazılanda yazılıyor da durmadan yazılmaya. Benim şu vaatine şu çıkış eden vaatı şu kemine komentar yok. Olsa kevat yazıp koyan. Yadımdan çıkıp biler diyen. Ya da bir düşünmedik bir sözüm çıksa onu da belli koyan sonra öğrenecek deyip. Yani o ministerler ya diktant yazan yalı ministerlere de aydayın ama diktant 4. klastan sonra yok mu? Kaşı 4. klasa siz geçmediniz masaatları. Oku otarmadınız mı diktant yazıp şu vaat? Yazılır da yani onun ağzından çıkan söz kanun yalık görülýär. Şonuň üçin ýazýan bolmaly. O ýazan soňlar näme diýerler? Ýazylyr da. Ha, ýazan soň näme diýerler? O näme diýerler? Ine şu taýdan okap bereýin. Mert Turan illeşimiz ýazýar. Ýokardan buyruk geldi diýseler, kanuna laýykmy diýip sorap bilmeli diýär.
Yani şolaryň yazan zatlary kanuna laýykmy diýip sorap bilmeli-de. Şonu aýdýa. Älim, aýdyň älim. Owa, The Channel video ildeşimiz ýazýar. O Özbegistanyň diýe o kaçty ýatdan aýdyp bereýin. Özbegistanyň polisiýalarynyň içine daşına kamera goýupdyrlar diýe para almasınlar diýip diýe. Ulan bir Şunun çare. ýaly nemeler bar. Kamera sisteması men üçin bir doğru zat däl diýip pikir edýände sebäbi mektepde klaslara da kamera goýmak ýaly bir zat bar. Mysal üçin men ýönäke bir zat men muallim bolsam maňa da kamera goýsalar men şonu özüme bir hili näme diýip hasaplarynda sebäbi men edýän işimi men okuwçym ine 5-10 ýyldan soň şolaň netijesi ýa men işimiň netijesi okuwçylaryň üstünligi bolýar-da. Şoň üçin o kamera diýen zady bilemek näçe derejede O doğru. ahlak tarapdan gowy bolman bilerse şu käbir ýurtlarda bar, käbir ýurtlarda ýokdur meselem. Russiýada bar meniň bilişime göre. Ya da Russiýada sürücülerde var ýaly. Onu ýalňyş bilip bilen. Amerikanyň käbir nemelerinde var, velayetlerinde var. Meselem Türkiýede ýok. Uzun wagtda ýalňyş zat bolýar-da. O şol Uzun wagtda ýalňyş. şolaryň kanuny nähil geçýän olsa şoňa göre bolýan bolmaly meniň dememde. Ýöne meniň pikirimçe bir ynanmazlyk ýaly bir neme berýär şol. Yo dogry ýani Özbegistan ýa şu Orta Aziýa ýurtlarynda ynam ýoksa sistema başyndan bozulupdyr. Yeterli aýlyk berilmeýär. Onsoň neme berilen ok, ahlak berilen ok. O namus berilen ok. Şu zatlaryň hemmesi bolmaly ýani. Diňe pul bilen hem çözülýän däldir ol. Men şu ýa-da aýdan ýa-da biraz boş oýun şol ýa-da bir döwletiň metbugatynyň şular ýaly terzde döwletiň edýän işini ýa döwletiň aýdanmarda bir pudonyň edýän işini giýjegini ene mahabatlandyryp durmak gerekmi? Ýok, aslında düýbünden gerekkel. Eger de hasan bizde demokratik döwlet bolan, hukuk döwleti gurulandan soň diýmek bu azat erkin metbugat bolsa bu zatlar öz-özünden çykyp gidýär. Kim olaň işini öwjek, kim olaň aýdan netçek. Her kişi azat metbugaty bar. Olar metbugatyň eýeleri özleri üçin öz siýasatyny ýöredýär, öz işleri bilen, öz auditoriýasyny gazanýarlar, şolaryň üstünden pul gazanýar. O taýda onu hökümetiň ol eden etmediği işini oturan bilen olar auditoriýadan geljek bol ýokda. Ýöne bolup biler bir zat ene parlament sagady, ya aýdel hökümet sagady, ya da adalet sagady şular ýaly kanunçylyk tarapdan ya hökümetiň eden işleri bar. Olar özleri aýdýan ministrler çykdyny. Bir aýda ya şaýda ene şular ýazady, ya premier ministr çykyp aýdy, ne bu zatlar planlaşdyrdyk ya etdik, ýerine ýetirdik ene şular ýaly. O özleri aýdýar, öz dilini. Halka informasiýa hökmüni. Gerek men şu telewizyon, şu kanal açdyň men gerekken elmiň tersine näme diýmem? Ine şular ýaly bor gelecekde men diýip düşünýär. Bular bolsa gyzyp halkyň beýnini şoldyň şolaň 3-4 tane kanal bar. Haýsyn açsan ine ýaşasyn biziň nämämiz, planymyz arkadamy görlähekimiz diýip. Burada o da halkyň hasabynda. Howo, duruşuny Halkyň hasabynda. O taýda näçe bolar üçin muň adam aýlyk alýar ol metbugatda. Näçe kanal bar. Abar udurýasy bar dünýäň demesi. Ha. Onu Aslında ben puluma bular ýaly ýalany ben başyma ýapaýyn. Maşallah. Ben pulum o sen pulun talyp dölýän. Wagt şu halk bilen şu özüniň puludygyny, şoňa önemi ýok, şonu bilen ol hökümetiň kim kädi, hökümet bolany da ol Gurban Gulynky diýip düşünýärler-de. Beýle de şu halkyň pulusyny harç edip oturan. Geýjekmi? Oturan ýele sowurlayan pul hemmejik sizinki adamy. Şu taýda her bir maşgalan, her bir adam şunu ýaljak çağa çel hakkı bar. Olar şonu ýyp otýarlar. Milisiýelerim şonu alak. Şoňa düşünen gün talap eder. Şoňa düşünen. Milisiýelerim sen puluny alýarlar, senem gorkulýarlar. Hawa. O, onu puluna basýarlar. Para alýarlar. Sen puluny. aslında şu telewizyon işlerini birem yankı ofitsialny telewizyon ve ofitsialny gazeti yani döwlet televizyonu bilen döwlet gazeti sanyny bir san etmeli. İkincisi bolýan bolsa hem beýlekini ýapyp
açıp biler ýöne bir sany bolmaly şu döwlete değişli näme. O. Bir Beýlekler kanal hem boýar, şoň içinde özleri näme diýen bolsa, häkimetin 3 puda öz arasynda efirini wagtyn paýlaşdyrlar da çykyş etsin. Premier minister islese şolara gerekçe pul goýber, bolmasa da bir sagatdan köpçe pul ýok, her güne diýse ondan ora 3 sagatdan agryk geçmez, teleperede açar. Gazet hem şoň ýaly etmeli. Beýlek telewizioniýalar, gazetler hemmesem şu näme hususy bolmaly diýende, onu bilýän adamlar edip bilýär onu. Hökmani adayda hususy bolmaly. Ýöne hakam bar, olan hukukam bar, şol tere kaptanına da ulukan harplar bilen ýazmaly jogapkärçiligi bar. Ol bir diktator rejimden demokratik rejime geçtik diýip agzymyza gelen samyrda oturmalyan kady kanun hiç ýerde ýok. Her bir adam azatlygy kanunlar bilen kesgitlenýär we çäklendirilýär. Şonu doğru düşünmek gerek. Şonu başaran adam kanunçam bolup biler, jurnalistem bolup biler, yazıcım, pozucum, islenmek adam bolup biler. Yani men diýmäge sözüm bar, owudan söz aýdy bilýän, men ýöne jogapkärçiligim ýok diýen adam, asla bir kanuna da sığmıyor. Böyle hareketler edilecek bolsa otayda jogapkärçiligi bor. Murat Rezzak Birleşmiş ýazýar. Kamera bilen netije bolmazla diýe, düşünje ýütkemeli diýe. O. Atı doğru diýär. Ýöne kamera bar Murat, Rezzak we aleyküm selam falan watandaş. Sen pikirlerini ýazýan, pikirlerini men okuyan, oňlayan, gaty tuweleme düýpli pikirlerim ýazýan ýerlenken. Ol kamera bir topar döwletde näme üçin goýulýar? Mektebiň içinde goýulsa ol gaty ýalňyş, ýöne mektebiň giýrelgesinde goýulsa şu bir topar ýerde bir terrorizm bar, ol bar, çağ ogurlanýar, ýapylanda şular ýa jenaýatkärçilik bar döwletlerde köçän garalaryna zadyna goýulsa ol howpsuzlyk üçin gerek bolup biler. Ýöne şol kameralar mektebiň içine çağalara, mogollumlara ýüzlendirilmesin diýip. O taýda ýa şahsiýeti degişli bolup durdy. Ya birinin ofisinin içinde. Daşını alıp bolur. Hukukçuluk gerek devletlerde. Kâne biz bilýärse şolar ýaly gorol döwletiň kâne. Sen ýa Muradaň nemeti. İnternet gidýän. Sapar ağay yazar ýaly zat ýok, ol ýerde diýe ýazan zatlaryny özleri hem düşünýänler. ýa halkyny ýydarlamak üçin diýe ol başga zat onuň bir içinde oturanda. Meme Halmuradaga yankı harlan pulu Berdi Muhammedov'dan portretlen büyüslen pulu Berdi Muhammedov'dan o şoň üstüne lemetmedi yazmaly fakturasyny kim ýazýar şoň Halmurad. Ay barlar. 21-nji ýylda şoň hemme jerni hazina bermeli. Özüm halkyň onu hatap demetmeli. Halin üstüne böyle öýüňden getip çıkıp bilersin üstüne. Yani ýylyň halatyna, döwletiň halatyna, halkyň halatyna aýagyň basmarsyň. Şol atlyň jerimesini nemetmeli Halmurat 21-nji ýylda. Ay on tek bu dölemel jerimesi gatykän onuň insana udyňa hal palas. Bir zatdan başlamaly. Olan ýöne bir zady mene indi bilemek ugurukdygy bolsa belkem. Şol görýärmi, şol ýaşyl emen daroşkaň üstünden şol Türkmenistanyň baydagyň renk hem şol gölleriň üstünden ýaköz aýak gaplýar. Şon kritik etdik bol bir kirezek şu Balkan'a açılan mescitte renkini ütkötüptürün sarı daroşkaň üstünden ýörýär. Niş olmany ýaşyl aýrypdyrdy. Neme Halmurat bu näme diýär? Indi halydan düşürsek näme? Yo zasrançyk diýerler, onu zasranis diýerdi. Onu zasrançyk o ýanky beýlekçi bolýar da ulardan soňra da zasrançyk bolýar. Onu tapap ýok. Renk ütgän bilen. Kamerany haram olayının kabinetine koymalı diye Karaca Deniz. Bolup biler. Ya şonsa bazaron kabinetine kamera sağlığını seyretmek için datçıklarım durandı. Yok, şu kamera meselesinde vatandaşlar men näle diýsem, men näle düşünýän şu mesele ine aydaly şu mekteplerde klaslaryň içine kamera koymaktan sapaklary bir kili açyk näme etmeli. Sebebi en ata gatnaşjak bolsa gatnaşyp bilmeli şol sapagyna, çağasy bar bolsa.
Hatta men pikirimçe şu maslahatlar ya da meclisler bolýardy. O belli bir adam üçinden elbette onun içinde olar ine kameran bolmaly ýeri. Özem bir halka açyk näme bolmaly da şu mecliste näme gurrun edilýär. Näme diýilýär. Şu zada halk islendik halk şu 18 ýaşyny dolduran islendik vatandaş şonu görüp bilmeli. Ekran olmalı, televizor, ekran. Hawa. Hatta şoň zapislerini hem goýmaly. Zapislerim hemişe bir internetde bir sayt açyp şu halk bilsin parlamentde näme diýilýär. Sebäbi şu hemmesem halkyň vekilleri şu parlamentdeki adamlar. O halkyň gönüden göni hakkı var diýip pikir edýän men. Şu günkü gün o näli parlament, näli maslahatymız var. Priglашение bilen barylýar maslahata. Daşardan isle bildiren hiç kim gatnaşyp bilen o näli bolýar. O türkmeniň maslahaty bolan o türkmen gatnaşyp bilmejek bolsa biri. Mümkinçilik döredip beräýmeli. Temboli şu günkü günde biz näde diýsem kem ýani tehnologiýaň bir ösen döwrü bolan üçin indi öňkiýaly bir ograniçeniýa ýok da öň zalyň ograniçeniýasyndan köp adam alyp bolmaýar. Şu wagt näme 100 milyon 1 milliard adam bolsun şoňa abispeç edip bolýar da şu taýda bolýan zatlary primoy efirde bolsun ýa-da şoň zapis bolsun şonu goýup bolýar ýani internetiň arkasyndan her kime görkezip bolýar da. Ýöne şu zatlaryň hiç haýsyny ulanmaýas biz. Barine hawa bar. Ulanos nesip bolsa gelecekde. Men arada şol Şwed parlamentiniň daşyşygynyň bir halkymyz bilen söhbetdeşlik baranda düşünürip aýtdym. Şolorda ýörüýte zal bar. Şu ýeme meclis zalynyň ýeňsesine aýnaly ýeme. Şo ta islenmek adam gelip oturup şo aýnadan aňyrda oturup şo deputatlaryň gepleşigini dinläp bolýar. Ondan daşgaryna ondan şolun hemmesinin kronologiýasy ýazylýar. Televizionyada da görkezip durlar parlament. Televizorda da görkezip durlar. Ýöne sen aýdýanyň gaty dogry aýdym ol. Şol ýanky aýdýan şo döwletiň kanalyny gije günü şo bir kanal hökümet töledim şo taýda parlament sagady, soň hökümetiň sagady, şolun öz oturşugy kararlaryny kabul edilişini halk görmeli. Kanunlaryň ýerine ýetirilişini goý. Döwletiň baş prokurory on ýerdäki prokurorlar kanunlaryň nähili ýerine ýetirýärligi barada halk ona çykyp kasabat bersin. Soň sakinligem öz kararyny çykarar. Halmurada ol näme aňsat, onu YouTube'da edýärler mesela Türkiýede. Şu Abi, häkimlikler, oturuyorlar, her şäher meclisler var ha. Şäher meclisleri öz meclis ýygnaklaryny YouTube'da diýerler. Primoy efirde YouTube diýerler. kanalynda berýärler. Türkiýede mi? Türkiýede. Her şehirde merkezden däl şäherdäki nemelerim meclisler şeydi. berýär. Açyp görüp bolýar isläni kanalda. Kim näme diýär? Kommentaryada ýazylýar şu wagtda ýaly. Söwüp ýazanlaram bolýar. Edir şu wagt biziň nämämiz ýalyk, biziň meclisimiz ýalyk. Şeylem bolmaly. O bilem şu halka öwretmek üçin şey diýär. Bolmasa o tukulları başga zat bilen meşgul bolmaly. Şu taýdan bir nämäni okap geçeýin. O Peri Pelvan diye 14 yıla köpeltsen tohumu bergili çykýar diye sapara ol izin almalı pullarını deyilen meselede. Näme çykýar diye? Bergili çykýar diye tohumu. tohumy bergili çykýar diýe gurban boldum. Ol billboardlar ya da şoňa menzej saatlaryň hemmesine izin aljak bolsak. The channel videos birleşimiz ýazýar. Sapara de sonra de kanunsuz emiri yerine getirmeli mi diye. Yerine getirmeli mi diye yani. Yok. Kanunsuz emir. Bir kanun derlen ömü olmalı. O kanuna karşı olsa etmeliler. Diňe gulluk eden wagtyňyz edilýär. Ýani harby Eskerler diye. Hatta ýalňyş bolsa da sen şonu etmek borcun var. Şu edip son abjalut edip bileňde ýanky näme? Eskerlik kanunyny görkezilen ilki sen komandirin diýenini et, beren buýrugyny ýerine ýetir. Şol ýalňyşam bolsa, ýöne soňra şol komandirin beren buýrugyny onuň ýokarda oturan emma komandira sen raport bilen ýüz tutup bilýändi. Yani Türkmenistan'da şu men önkü videoda da aýtdym da biz şu doğulandan ta ölýänçe esker olup geçeceğiz de. Gulluk edýäs ýaly. Ýöne Gurbanoğlu'ndan ýokarda oturan komandir ýok da oň edenini arz eder ýaly. Şol. Ozal şol SSR waka şu Aşgabatdaky beýdezumçylyk Moskwa ýatsan hiç bolmanda komissiýa gelip ýerine seredýärdi.
Sana tayaklak gidiyordu. Ne olum yok. Halka arz edere yer kalmadı hiç yer. Şu devletin yokluğu nämesine gelýästeni aslında Ama o prezident. devletim yok, hükümetim yok. Dine suduru var deyip aytıp ötüyordu. Aslında parlament işini yerine getirip bilýän bolsa halmyrada şu adam şu da prezident yok. olaýsyn gönü parlamente çıkarıp bolýar-da şoň eden zatını. Parlamentde Yok. soň özleri nämedir? Ine sud İki sağıttan näme vazifesinden boşadıp bilýär parlament öz kararlı. İki sağıt ahleden cenayetin yüzüne basıp sen boş deyip elini sırtına danıp bana uğra daymalı. Oğudan nefedi. Şu taýda bir teklip beripdirler. Aydın sanım ya kemine mi? Oğudan nepeni näme depedi, zulüm depedi we atlandyrmaly mi näme? Adyny ütködüm diýip. Bir kommenta ýazypdyrlar. Ha, öňme ýazylypdy ol. Bugüne ýazmarak. Ýazyp bir kullukda O kodum. bir günlükde bardy, o şoňa benzeşneme. Şonu bolmasa täzeden leksikona şeydi ki owadan nepedi bol adamlaryň gyrlyp oturan ýerine owadan ýysa bolan bir hil boldy. Ýörüte edilen bolmagy mümkin olan. Yo aslında o şu owadan bolmalla şu depe bir ýazyň güni bir bägül. O yok, o yerler o taýyk ýa giden üzümçülük edildi. O türmen ady däl diýip bilýän şu territoriýaň ady şu. Territoriýaň ady bolsa yerine ora at takýarlar-da. Türmäde şu ady goýupdyrlar. Şola. Yani şeyde teklifa geldi sanırım. Evet, mükemmel. Ne bu? Maşa var mı zatlar halkımızda? Persuk goşan ýazyp ýyldaşmyz ýazýar. Hökümeti halktan gorkup ýaşar ýalyk etmeli diýär. Ya bulam doğru däl ýani bir tarapdan meniň pikirimçe. Hiç kimden gorkmaly däl, hemme öz wezipesini, jogapkärçiligini ýerine ýetirmeli. Yeni de bir soru wada şu halk şu hökümete ynanýarmy? O ynanmaýany aşkar bolun ýöne şu soruga adamlar jogap bermeliler. Halk o köpçülük şuna ynanýarmy şu hökümete? Ynanmaýan bolsa şuň arkasynda halk ýok diýip. Yani şonu tef bilen biz aýtmamyz gerek. Şu hökümete halk ynanýar. Şoň üçin pen hallan düşüp öňe gitmeli. O işin bilen bolmaly. Ya başarýan işin etmeli. Taýda gorkmak başlaň saparaga. Aýdy bereýinmi? Aýdyber. Şu gorkmak meselesinde menki birazcık bir filosofiya olar ýöne. Adam haçan gorkýar, tapawdy kim bolsa bolsun adam haçan gorkýar, haçan da bir kanun bir zat eden wagtyň gorkýan da. Ýagny borjuňy ýerine ýetirmedik wagtyň gorkýan. Sebäbi borjuňy ýerine ýetirýän bolsaň, işiňi düzgün edýän bolsaň hiç zatdan gorkmana gerek ýok. Türkmenistanda şu wagt halk gorkýar, sebäbi bizim halkymyzyň üstüne düşen ýanky watandaşlyk borjuny ýerine ýetirmänligi üçin gorkmaly. Bu bir mecburiýetdir. Beýleki çinownikler gorkýar, olaram işini ýerine ýetirmedik üçin gorkýar. Aslında hiç kim Türkmenistanda işini ýerine ýetirmedik üçin hemme gorkýandyr. Bu inde kanuny näme düşünmäň, ýöne filosofiya tarapyndan şoň ýalydyr we bu hakykatdyr. Biz gorkýar sebäbi işimizi ýerine ýetiremiz. Borjumuzy ýerine ýetiremiz. Doğru aýtdyň. Ne şoň ýalyrak bir zat bolýar. Hökümet onam galdyrmadylar diýär. Düýünden ýogam diýär onam. Onam yok bolsa näme üçin otur? Ne mesele şo taýdy. Özüm bir ýyllar iki san diktator Üçüncü sapor sorogdy bolup gelýärdi. Hawa. Özüm bir kanun bilen. Hem bir kanun bilen hem işini edip bilen ok. Bilen o işten düýünden baş çykýan adam däl. Çykmady mümkin hem däl. Ol yemeliğinden näl biz ol kiçimsedip ýa nemede umaydym ýok. On kompetensiýasyna girýän zat däl. Odam öýden bir adamlyk hökümet. Bir adamlyk hökümet edýän orada sen hemme dady düşünüp duran adam diýip şey kabul edilmeli. O bir adamlyk hökümete bolup bilen ok. Senem şon bolýan, diýmek dünýäň ähli ýerine halklaryň nemesinden iň akyllysı sen bolmaly. Senem o däl. Oňa da özüň bilýän şo dälligini. Näme bir halky granat alyp ýör. Git işiň bilen bol.
Bolmasa şu sapara edýän işem iň aňsat ýani beýleki döwletlerine açyk bazara seredende Türkmenistan ýagdaý ören aňsatdyr sebebi açyk bazaryň ýanky näme diýsemkem ekonomikasyna seredip görüň, birem monopoliýaň ekonomikasyna seredip görüň. Monopoliýaň ekonomikasy açyk bazaryňky 100 sahypa bolsa monopoliýaňky 2 sahypada bitýändir. Ekonomikasy sebebi bir supply diýen zat absolutny ýok. Ýanky bazar deňligi diýen zat ýok da Hataýda. Ýöne şonam bejerip bilen men hayran galýar. Sahypada 2 punktdan ibaret bolmaly. Yok, elementar meseleler var da Halmıra dağı. Ne pasport meselesi. Ne 2 milyondan owra halkdaşyny pasportlarynyň turugy geçen. Onu düzeltmelem diňe hökümet başka ýani kömek edende de edip bolanok da başka ýarny. Öýle düzelmesi, edilmesi bir hiç tartda fizik nemeden de bir çılçırımlı bir problemi derler. Bir hepden içinde hemme de çözüp bolýar. Bar 2 hepden içinde. Bu halk yolu alla. O taýda da ýanky günäkär hiçbir etmese de günäkär sebebi yerin dokumentsiz daşary ýurtda galba bolanok. Sen illegal adam bolýan da. Ya şular hökümet bağ bolsa çözülmeyen mesele değil. Ya çözülmesi problemli mesele değil. Ya bu lokal maliyeti bolun mesele de değil. Bu elementar mesele değil ya da yani devlet demesinler. Ya günlerlik edilip oturmalı iş başı işte. Hiç bunu bir gidecek şirket yani firma yani peçat maşinli nemeli firma 3-4 tane adamlı neme buyursun şolar ediye sen infrastruktur ağam var ne pasport olur demeler. O hata var demel. Oluyor o. Bu lokal harcada mı yok da? Ne hükümetin yoktuğunun subutnamatı. Şu yani devletin yoktuğunu, Türkmen devletinin yoktuğunu, Türkmen halkının arkasında hükümetinin devletinin yoktuğunun ne subutnamatı şu zaten. Mawa. O buların ilçhanalary hem işlerini okuyup ýurtda. Şu ýoklugy üçin işlemeýärdi. Hükümet mi yok? Hökümet Devlet yok yok. aslında. Yok olmaz, yok bolan şeyler. Bunun öğütlerini alıp başlılarım çok çıkıyor. Mawa. Yani şu yokluğum yine de koruyacak koyarlar. Yani milli hopsuzluk deyip o milli hopsuzluk sözünün manasına bir verip okak görün. Ne milli hopsuzluğunu çok ayda yatır. Yani halin üstüne gelip görünce gitti. Çünkü tuğruğundak adamlar hemen özümüz şu halka in hopli topor kurumu ya çayka şunun özü ne hop çok aydan geliyor. Başka yerden gelen o. Benim fikrim şeylere Mawa. 25 ýyllap diýe hökümet dogly işini ýerine ýetirmedi diýe şonuň üçin halkdan gorkup ýaşasa kanunam çykar diýe. Adam adalatam bolar diýe. Yani edil şul ýagdaýda bolup bilerdi. Yani asıl işlemeli demesine göre hiç kimden gorkmaly däl. Ne hökümet, ne halk, ne devlet gorkuşmaly däl bir-birinden. Yani çoňa göre näme döretmeli. Devlet kurmaly da. Aratnaşyklar dogry bolmaly. böyle şoň üstüne işlerli kemine. Devletine edip kurjamly. Hawa. Sapara biz de işläp ýörüz. Öyle işinin dek günü güçlenir. Yaşlar var. Ama neticeden gelir. Bugün olmasa erteği gelir netice. Ne halkımıza mi baştan oyun başladı. Ben sapara men sana yankı sen aydan üstüne koşuyun nasıl 2 milyon adama pasport verip bilen akdet. O diyor ki beresi gelen abi.
ikinci tarapdan näme üçin olary ýurdun içine salasa gelen adamlar siýasalaşyp başlady. Bir ikinciden bu daşynlak oturan 2 milyon adam o ýurdun içindäki oturan işsiz 1,5 milyon ekleýiji bolup durlardy. Hökümetten olar kömek ýok. Bular şu islemese daşynlaky ýaşap oturan adamlar mecbur ýurdun içine pul uratma. Sebäp o taýda çağıjyklary en atası aç. Bir öz ağzından kesip şotak uğrat diýär. Ýöne bir zata düşünen ak ýurdun daşyna şu milletimiz. Şulan ýurdun daşyna çykyp şu Türkiýede ýene öý gurunup mülk edinip bir bolalyn ýaşap gören bam? Ýok, hemmece kireyne şo bir komnatda iki solup ýaşap kazananjadan ýurdun içine uğradyp şu diktatorun yemezin hökmere var onu uzatıp otursa. Aylap seretsen ine kuruğa geçten şonu ediydi. Düşünce. Ola hiç dat kömek ederler. Demek halk izinle kalın özekleme. Hazır serhet açılsa daşınnak içine barmazdan o içindekilerin hemmecik daşına kaçıp çıkacak. Yağdadılar, yağda yok. Şimdi şu meselenin biz halk olup çözmeli. Eğer içindekilerin daşına çıksa onu o diktatörün diyen dilleri, gökteki dilleri yerde kavul olacaktı. Yurdun içinde Türkmen alacakken, Türkmenistanlı alacakken, yine getir daşkı, çetki yurtlardan, adamlardan doluğu top. Yine dine son o tohum için yine bir devlet bolkanı. Şoňa da düşünmemiz gerek bir halk bolup, şu zatlaryň pikirine delin, vatandaşlar. Doğru. Kemine kutora elindi. O tukunüçü. Forolong okoştur danen. O çare haçan bolýa herekete wat bolmadymy diýä. Peri pelvan ýylleşmesi ýazýar. Hereket ädim bolýar. Halk oýandy. Indi bundan soň hereket boljak, hereket hem dogry bolmaly. Ýöne çykyp etdiler pasolstwanyň, konsulstwanyň öňüne çykyň diýip gıýgyra. Şoň ýalyk bolmaly däl, şo derejäge getirmeli däl. Hereket onuň ýalyk bolmaýa. Hereket edilýär. Ýuwaş ýalyk görülýär, ýöne tertipli, bir-birden pikirlenip her edilen hereketiň hem netijesini analiz edip soňky herekete geçilýär. Ýok, ýöne turup eline gylja alyp ılgamaly diýilen bir ýagdaý ýok ýani şu wagt. Ya onuň ýaly ýagdaý bolban bilmeýär. Onuň ýalyk bir döwürde däl. Hereket bolýar. Şu bolýan, edilýän, hatda şu ýazylýan kommentariýalaryň hem her biri bir hereketdir ýani. Häzir o 21-nji asyrda iň dogry edilip biljek hereket budur. Ýani käbir hereketler bar ediljek. Olar hem öňünden etmänken aýdyp bolanokda. Ýani Yemek kemine iň soňy seredip görseňiz 1% aktif, 1%den känel 6 milyonyň 1%ni tenok şu aktif saknadaky o serediýän, diňleýän, komment ýazýan nemeler. Var ýanky bire gurrun berýär diýenler 1,5% bolýanlar. Halkyn tek oýun boly nemeldi kändir. Bu da atlara goşuşmaly. Oýanyp oýandylar. Bilmeýän adam ýok da habar bolmaýan. Iň azyndan şu çykyp soran wagtyň "Ey mene eşdem okdum" diýip bilýän adam ýok da. O bar diýä, o edip bilersmi diýä meselem. Şu özüne göwüni ýetmeýän ýalykrak neme diýä ýöne. Şonu häzir ýurdun içine goýbersen, şoň ýeki özäm edip bilýär da şol demäni. O ýurdun içindäki ýagdaýy görüp o öýündäkiler hemme zat gowy diýip aýdýanlar. O ýanky neme bardy ýa, öz-özüni aldamak. O Türkmen öz-özüni aldaýar, öz-özüni köşeşdirýär aslında, ýok ýerden, ýalan ýere. Şol mesele de dönüp durýar, ol nemeler kelledäki ol goşadyrnak içindäki inançlaryň nemesi gidýär, täsiri gider. Ol özüni allap edil neşe çeken ýalyk bolup, soň neşäniň täsiri gidenden soň hakykatlar bilen hem garşylaşmagan bar bu işiň soňunda. Doğru, ama şu taýdynyň bir aýtman zat barda şol mitingler meselesine şu geçen bir ýylda eger de şol maýa aýynyň ahyryna geçirjek mitingimizde
qadagançylyk girdilmedik bolsa koronavirus zararly Türkiýede onlar şu taýdaky mitinge 10 miňler şadam çykyryp bolardy. 10 miň, 20 miň aralygynda adam. Şoňa gabatlap 10 miň sany maýkanyň ýörüte diktator gömmelliğilen maýkanyň taýýarlap goýdy. Ýewropa döwletlerinde de geçirjekdik şu mitingi. Amerikada da bir günde bütün Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan milletin şu diktatora we onuň töwereğine bolan garaýşyny dünýä aýan etse uly ýa-ni siýasy waka boljak. Ýöne şoňa gadagançylyk girdiler teň ol lokalny bir ýerde şadam, beş adam ýa hiç bolman şu ilçhanaň öňüne barmaklyň özü düzgün tertibe gabat gelmänsen kanunçylygy şoň üçin etmän diýilýär. Eger ursat berilýän bolsa ilçhanaň öňünde durmagy, öňünden ursat alynan kagazy bar bolsa onu o taýda näçe adama ursat berilse duruvermeli. Durduğa biz döwrümizde 93-nji, 94-nji ýyllarda Türkmenistanyň Aşgabatda, Moskwada ilçhanasynyň öňünde. Şeňmi? Durduk, şu taýda ursat kagazymyz bardy Moskwa meriýasyndan alan. Aýdýan onu adama çelli, bir hatara durmaly, şu Aksaky 22 köşesi gatyrdar da ondan şu trotuarjygynda durma bir sagat wagt berdi. 2 gezege. Duran yerlerimiz var, suratlarımızda arxivde var, bolmaly. Şoň üçin ursat edilse ýaşy. Maňa men ters interpretasiýa diýerler, ýa tersine ýörýär. Men aýdym. Gadagan barmaly, onu nira barmaly. Ursatly ýere barmaly. Demokratik döwlet guramyzda da ursatly ýere barmaly. Eden edip ýakyrtmaly zat ýok bu taýda. Şermennelik hiç ýerde de geçenä. Yani bizim korunacak bolan mitingimiz bir lokal bir ahli umumy bahbitli halkymyz üçin netijeli miting geçecek boldy. En tegen biz onu ortadan aýrandyk, yani koronavirus ortadan çykmandan bir nira ýygynanlar. Hana dernek açyldy, barın enesede hostar çyksa, oturun, gürleşin, pikirleşin, birak bilen tanışın, etmeli işleňizi, bellen kime näil kömek gerek, kime näil ýardamçylyk gerek. Barmagy gapyňyz. Niyetigiz birleşme bolsa, o birek kömek etme bolsa. Ol halk üçin gurulan zat, ol belli bir parti üçin ýa bir adam üçin gurulan zat değil. Ýöne bir halkyň bir barmagy üýüşmäge ýeri bolsun diýip edildi. Şol gidip ýatan 2 milyon ilat şu Türkiýede ýeke gapysy ýok, ana jemgyýetçilik bir baryp oturmagy, gürleşmäge, çaý içmäge hiç bolmany kış döndü. Kendini aýtmalydy. Yerden aýtma, inni bar şol. Inni näme bahana gerek? Halkyň düşünüp bilemek watandaşlar. Seredim şu atlary da öňüs berin emet ýa-ni şol her kızat adam özüne sorak berse şondan başlansa ýaşyda. O bunun bir erwetlik bir zat etjek bolýar diýip ýene de oňa da interpretasiýa edip hekaýeler aýdyp berýärler. Şeyler yok ol hökümetiň oýunlary ýa-ni kemin aýtdy şol garaşy bermeli ýyl başlandy näme tozan turdan kawalar näme bahana tapar. Ama men bärde bir zat goşaýyn. Şol ine ýanky eýlemdeydi, aýağa almadıydı. Şu meselelerde vatandaşlar elbette o zatlar ine tarihte okansyňyz görensiňiz da tarihte bolan rewolýusiýalar ýeneleri ve şoňa meňzeş bir zatlar etjek bolýanys. Ýöne şu günkü günine 21-nji asyrda şu zatlary işleýän däldir. Sebäbi siziň öwrenen zatlaryňyz 19-20-nji asyrdaky zatlar ve olan karşısına da şu wagtdaky diktatura sistemalarynyň hem gowy mehanizmleri bardyr. Olar ýatyryp biljek. Sebäbi biz sapagalyan bolsak, olar hem şu zatdan sapagalyk gelýärdi. Şoň üçin häzirki göreşde täze teknikler diýen, emeller o. Täze emeller bilen göreşmeli. Iň dogry emelem şol aklyňy ulanyp, ine şu wagt bärde geçirip oturan şulan bir mitingin görnüşi, ýöne elektronly miting edýäsde her gün. Hudaýa şükür. Hemmäňiz gatnaşyp bilýäňiz, ýazyp bilýäňiz. Onu dinleýänler hem bar, şolar bilen ullokan miting şu. Mitingde şundan akylly da aýdylýar. Aýdyp bilsek şolary ýalaklar da aýdylýar. Yine şu zatlar bilen görüşmeli. Indi bärde siziň hem pikiriňiz bolar. Döredüjilik gerekde. Şu wagtda diktatory ýeňmek üçin. Ýöne öňkü metodlar bilen ýeňmek başartmaz. O başardanda da dogry bir nämeni gurup bilmersiniz. Sebäbi o ýanky düşmýärdi. Olar hem şoň garşysyna özlerine ýem immunitet gazandy da diktaturalar.
Şu önkü dövrdäki edilen ýalňyşlyklary olaram etmeye, olaram sapagalya diýjek bolanda. O hallan düşesi gelen ok. Olur yani. Halyny söýýär. Bizem söýýäs halyny. O halk näme üçin halynyň üstünde gezen ok öýünde. Ayak kaplı. Halk indi ayak kaplı gezmez, o da onun nemesine düşmez de derecesine. Yani biz şu tayda yani öz halymyzyň üstünde oturup adamlar maşgalası bilen çağalary bilen akşam çaýyny içip bilen ok da. O halda näme ata-babalarymyz hemmesi şu halyň üstünde üýüşip oturmadylar wagtynda. O zat bizim bir bize goýulyp gidilen bir miras da, ýöne miras diýilen zatdan bir kän bileme halkymız düşünýän okma mirasyň näle bir ulu zatlygyny. Täze haly diýilen zat bir günde dopalmady. Ýani bir günde döremedi. Belki 1000 ýyl, belki ondan 2500 ýyldan köp wagt nemes taryhy bardyr hallamyzyň. Ya da yine şu ahal teke atam şoň ýaly her bir at bolsun, yine Türkmeniň beýlik nämeleri bolsun. O zatlar yani seleksiýa netijesinde döreýär da seleksiýa diýen zat 1000 ýyldan uly bir wagt alýar-da öz içine. O kom 2000'den agyrdadyr. 2000, 3000. Şol zatlary gorajak adamlar ama prezident däldir, vatandaşlar gorajak adam yine şonu döreden adamın nesilleri. Yani bu cemiyetiň nesilleri ne şu günkü bizim borcumuz şu zatlary goramak. Ertirem çağalarymyzyň borcu olara da öwredip gitmeli şu goramak şekillerini. Yani şu zatlara ýok edip barýarlar da gynandyr. Yani da şol. Yo sapara olam näle çalk ýok etjek bolsa halka mine Hudaýa şükür şonçada çalk düşünüp başlaýar da. Halkymyzam isleme bir ýerden soň belli bir ýere çekende o zatlar. Belli bir ýerden soň düşünüp bilýär diýip mene umyt etýän şu zatlary. Ondan soň ýene bir näme bar da şu ildeşlerimiz ýazýar şu wagt yarag meselesi bu işte yaraga ýeri ýokdur hiç ýeli. O sen yarag aldın eýem bu torda 20-nji asra gidýän eýem 20-nji asryň rewolýusiýasyna gidýän 20-nji asryň rewolýusiýasynda hiç ýeli nähil diýsem 20-nji asryň rewolýusiýasynyň 21-nji asyrda ýeri ýokdur. Hiç kim arkaňda da durmaz. Terörist ýalyp görünärs mediada, dünýäniň öňünde. Yaragymyz akylymyz. O en uly akyl yaragdyr. Diktaturada bolmayan yaragy ona garşy ulanmaly. Diktaturanyň akly ýokdur. Akylly adam ýokdur yani. Galmady sen akylly adamlardan gorkdular. Ýok etdiler akylly adamlar bir-birden. Aslında şu diktatura ine näme diýerler? Öz oturan şahasyny kesýän ýaly bir näme da o guruluş da, dogrymy? Akylly adamy ýa-da özünden bilimli kän adam bolsa derre şonu ýok edýär ýöne işiň soňunda sen bir iş etmeli. Sen özüňem bir nämeňi dowam etdirmeli. Oň üçin hem akylly adam gerek. Ýöne özleri hem şolar ýok ýagyrýarlar da. O şu wada bir saat edip bilmän oturýarlar. Imrak pasport meselesini çözüp bilen okulda elementar zatlar da ýa-da pul bankomatdaky pul meselesi. Ya da çörek ýymit diýilen ýerden önýär. Yani adamlara işler ýaly may döretseň böyle ýeýjegini işşegini gadan döredýärem, yaradýarem. Şoňa akyly etmeýän adamlara näme diýmek bolýar? Yani sen bir yarag alsan diktatura 2-3 yarag al ya eline. Soňy gelmez soň bunuň. Olan garaşan adam şo bolup. Şo garaşan adam şolda edili özü. Ol diktatura biz elimizde yarag almak hakmy diýene ýam terrorist gorkuzda peşadur diýdi. Bu ýürüýte. Yarag alsak nähir gorka. Ýürüýte yarag alýan aktivistler iýerdi aramyza. Yarag almaly, nemeden girmeli diýdiler. Serhetden girmeli diýdiler. Hanşal aktivistler nerede? Komentaryalarda da sorap geçtiler de yarag meselesi ortaya çıkan wagtda bilýär adamlar hem kimin yarag
Demesin. Yani yaşlar katı doğru belli geçtiğinizde 20. asırda şu diktaturan yaragın dine biz ilim bilen almalı, bilim bilen almalı. Olur da yok zaten. Yine bizim yaragımız şol. Düşüncemiz bilen, dünya garayışımız bilen almalı. Şöyle dünya garayışlı, düşünceli adamların sahne çok köpellik, çok diktatura sonuçta çalt yıkılır. Yine mesela şu tayda täze devletinin büyüğün biz berk kurup biler. Şoňa düşünmemiz gerek. On biri gurmalylar, biz özümüz halk bolup gurmaly. Şu zatlar, halk bolup garşy durmaly şu zatlar. Düşünmeýänmiz, düşünýän adama gollaw bermeli. Düşünýän adam düşünmeýän adama kömek etmeli, düşünürmeli, howlukmaly, kyssanmaly, gaharlanmaly. Ýagdaýymyza görä özümizde bar zady halkymyz bilen paýlaşmak ine. Şonda biz bir millet, bir ýumruk bolup biler. Şonu etjek bolar. Yani bunu tamamlayalım ya yanım soru var mı konkret anı şu mesele boyunca? Şu tayda hava bol dedayeli yaşlılar. Aydın. Onda. Böyle. Ha. Arada şu näme vatandaşlar da bizem soru versek diýende käwagty. Bolar onu bir gün gelmişsiniz vatandaşlara soru diýip bereler sen kim jogap berýär belli bir gün öňünde bir hepde aýdaly. Bizem bereli olara mestin jogap bizem mestin gowy boljakdy. Gowy olar. Ha. Ve bizim hem vatandaşlar bilmeyen zatlarımız ken dört adam nämeni bilip biler. Bilgi ken da köp zady ýanky öwrenmek men pikirimçe gowy bolarmy diýen hem vatandaşdan sizin düşünjenizi öwrenmek şol hakynda da näme ýazarsınız ýene kommentariýalarda görkezin şonu. Eger şoňa bir video isleýän bolsaňyz bizem bir soralarymyzy örelim sebäbi mende de 5-6 sany sorawum bar vatandaşlara. İndiki diýin çalışgyny şonu şey diýler. Aýdyn Owa meniň indiki diýin çalışgynda onda şonuň ýaly bolsun. Hatda men häzir bir sorawum bar, şonan berip goýaýyn. O ýurdun içindäki halky nädip oýandyrmaly? Öňümüzdäki bazar gün görüşýänçäk adamlar. Ondan näme bize boşulşun o akıl var, bilim var, tecrübeti var adamlar. Ne baş üstüne gelin tecrübeniz bilen, akılınız, biliminiz bilen halk bilen paylaşın. Yok ben biz bilen näl o. Ya şoňa da şu platforma fikir alışmaga. Doğru. Katı doğru taparağı. Geçen yıl yaşlar ait bizim hem memnun oryanış yılımız oldu da bütün millet bol. Bir yıl harekete geçiş yılı olmalı. Neticeli yıl olmalı. Son için berde netice kazanmak için hem halkın den yapışmağı gerekti. Ilimlisi, bilimlisi gel beylekleri öğretse, bilmeyenler şu zatları öğrenecekti. Onun adamlar onun yuvaşlık bilen öňe gidiverir. Nesipli gün batyr ýagty güllemede meňizde garaşyp durýan şol näçe çalklaşdyrmaly adamlaryň berýän soragy bar, haçan bolar. Bilelikdi işlesek bolar, ýekelik. Ädim. İlk bile hallan düşürülmeli. Son portretlerinin pulunu vermese ayırmalı, yakmalı. Ya da pulunu koysun orta. Pulunu koysun, nane koyuversin, yine de koysun. Yok, portretlerini biz bererse onun pulunu versin. Yok. Bize gerek veriyor ona. Yaksa. Ädim. Tabiata ziyanı var onun. Yok. Onu hallan düşsün, incini uçurtmacak olsa hallan düşsün. Hala batan ayağını kırar halk. Yani şunu yani at minip bören, aydım ayıp bören olan berk bellesin. Önem şuurlukça tavallaşaylı vatandaşlarına. Bolýar onda. Tanrı halkasın hemmäňize. Vatandaşlar sizin sağ olun. Ana kemin aglan etti. Innik hepden ilkinci soragyny. Onda inniki ýekşenme güni biz onda halka soraw berelim. Adamlar gelin gatnaşyp gyzykla bor. Biz soraw bersek ondan siz näil jogap berýär. Biz elimizden jogap berip otursak bir taraplayny ýalyk boljak da gepleşik. Bolýar sağlykda görüşelim adamlar. Sağ olun. Vatandaşlar sağ olun, yaşlılar sağ olun, kemine sağ olun. Size de aydın kemine sağ olun. Geç yaxşı hemmäňize yaşlılar.